Salam hormatly müşderimiz. Halk marketiň täze ýyl harytlar dükanyna hoş geldiňiz. Näme gyzmat sowgat almalymy? Sowgat taýýarlamaly. Sowgat aljak adam aýalyňyzmy ýa sowgat aljak adamyň kimligi bilen seň işiň bolmadymy? Sowgat gaýynenemelaý. Ol barmy? Senem tanaýaň ony. Ýok, meň diýjek bolýan siziň gaýyneneňiz bar bolar ýaly. Siziň özüňiz näçe ýaşyňyzda? Ýaş görünýän gerek. Aý indi harytlar satmak üçin seň diýeniňi tassyklamaly bolýar-da. Ýaş görünýäň. Düşünmedim. Ýok, men diýjek bolýan gaýyneneňe sowgat aljak bolsaň-da, bärik gelip ýörmän ýoly bazara sowulyp bir paket greçka bilen bir süýt gatyk dermanhana giribem karolajyk etseň, şolarda näme ömür galandyr öýdýäň olaň. Wah! Şony edip bolanok-da. Näme üçin bolanok? Aýtmany-da utanýan-ow. Aýdybersene näme bärde eşidip duran barmy? Biz ýaşlarda gelejegimize sapak bolar-da. Diňle, hemme zadymy gaýynam alyp berdi. Maşyn, jaý, içiniň goşy bilen. Düşünýäňmi? Eşik, sowalga pul mesele däl. Ýok, ýöne menem aýagymy galdyryp ýatamok. Menem işleýän. Ýöne gara, meň getirýän pulum göz öňüňe getir, bir kantdan birje damja ýaly bolup dur-da onuň ýanynda. Düşünýäňmi? Agam gaýynene başga gyz ýokmy? On-on bäş ýaş ulam bolsa zyýany ýok. Kakam hemişe şeý diýýärdi-de, Ataň garyp bolsa, seň ýalňyşyň däl-de, ýöne gaýyn ataň garyp bolsa, ol eýýäm seň ýalňyşyň diýýär-de. Inim, sen gowusy ýüzüm utanmaz ýaly gowy sowgat taýýarlasana. Sowgatda mesele ýok agam. Isleseň sen özüňem saýlap bilýäň, ýa bize ynanybam bilýäň. Bolaý jigim, özüň sazla. Hany Halk marketi daş edýär diýdiler-ä şu zatlary. Bolar, onda sen bir kofe içgin şu taýda. Hä, men saňa şeýle bir sowgat saýlap bererin. Saýlan sowgadyňy görüp özüň maňa sowgat goýup gidersiň. Ýene bir gezek aýdýan jigim, gowja. Hökman agam. Özem ýagşy niýet edip taýýarlar. Hany, şu agama vip sowgatlardan taýýarlaýly. Ine, ine amca. Aga. Nätdi? Gaty bet. Neme? Şu sowgady öýüme eltibem beräýeň. Mesele ýok, gerek diýseň täze ýylam sizde geçirip bilemen. Şunu al. Meň wizitkam şo. Aha. Jaň eder. Boldy, boldy amca. Habarlaş. Ynamyňa sag bol. Salowmaleýkim agam. Bardym sizem ýakylardanmy? Sen bulardanmy agam? Kimlerden? Ha ýok, kime o wagt nesip edesi ýok-la. Näme hyzmat? Seret dost, maňa on sany betinden sowgat gerekdir. Alyr gitmeli. Özüňiz saýlaýaňmy ýa biz ynanýaňyzmy? Betinden diýdimi? Bol ýör, betinden bir kofeçik bereýin men saňa. Halk market, halkyň hyzmatynda. Rabotaýyn.